Salam aleýkum meň sen adym Abdussalam atamyň ady Abdulkerim bizler özlerimiz türkmen bolýas mana şu zatlarymyzdan çapan bar jalarlar bar mana hemmesini sen türkmen aýallar äkelýär türkmenistandan Kabul alyp gelýär bizler mana bu ýerde alýas soň soň harjalara satýarys bulaň hemmesini de antek bular köp 50 ýyl 100 ýyldan agyry zat hemme eliň işi. Meň adym tahallusym Kuraýşa maksat şu Çikin-Stary bazar Şar-Now Çaraý Torabatkanda Bileň çölde dükan bar, ana sanaýy diýdi türkmen. Mana bulam türkmen türkmen eginbaşlar şulam gyz kelinler geýilip mana bagşylarymyz toý topukda dutar diýip bir sazymyz bar ýörtdi bir köp ananasyny taryhyny muny sorap otursaga bu dutaryň 300 näçe ýyl taryhy bar türkmen türkmen heň hetýon bagşylarynyň dutar sazy bu bagşy heňlerden görä dutaryň taryhy köp. Salam Men adym Abdulahat bolýa özüm Mazar Şerifden. Biler mana şunýan iş etýors mana şul läjiwert monjuklardan gurşýors. Bul Afganystanyň daşyndan özlerimiz şuny şödüp zähmet edip ýeke ýekeden gurşýors. Mana bular hemme läjiwert daş Afganistandan çykýan madany hemme zady şundan şödüp gurşýors. Biler Emrikada hemme jaýda numaýyş berýors Kabilde dükanymyz bar. Koçi Morgada entik furuş arakamda hak hak zarkaşanda. Mana bularam biler gurşuz bular mysal köne hemmesi ýerden çykan bulary şödüp ýeke ýeke tapylýa çöllerden tapyp alýarlar şödüp gurşuýarlar bir taý haryjylar gelýär şular alyp gitýärler muny haryjylar boýnuna takynýar. Adym Nurla mana men şu zatlary mazardan getirýän akjadan şübheden getirýän satýan bul ýaglyk türkmeniň ýaglygy bolup mana bu bolsa mana bu bolsa Türkmeniň nämesi muny gewler beline baglaýar indi näme gijede toýuň gijesi. Muny bolsa patnus patnuslaryň üstüne ýa bir şey aýnanyň ýüzüne şuny ýaly tutýan ekenler. Asyp goýar eken. Meniň adym Abdylgany. Kabulda mana şu ýerde Koçumurk diýen ýerinde dükanymyz bar. Türkmen şaýlaryny satýarys. Ana türkmen don bolsun, kümüş şaý bolsun, Atynyň esbaby bolsun, hemme şu türkmeniň esbaplary satylýar. Oş bagşana dükanlarda-da mana parswan, owganlaram türkmeniň zatlaryny satýarlar. Hatda türkmeniň dükany diýip bitik goýan Türkmen jewelry diýip. A mana bular bolsa türkmenleň nas kädisi. Muny mana kümüş berip, tagta berip gurşuýarlar. Munuň sadasam bolýar, muny gurşuýarlar, nas çekilýär munda nas.